önce günümün täsiri güýçlüdi, höwäsim galmady hiç sadady. Şowunky gurulýşym gatylýşnidi, seriozny bolmalydım sadadan. Göräýde onuň seriden bolşuny başgaça duýgudy anan birak. Menim özüme göwnüm ýetýär ýöne şunu almaly başga zat gyrak. Janlaşaly biz gurulşaly, meniň alama pikirim ýok. Gel gurulşaly biz sırlaşaly, seni almaly pikirim şol. Biz münasip bir-birege alajadyn, sen ak menem gara. Bar zatymy bereýin ýöne gaýrat et bolsunym men keleyim. Aynama bolşundan beter,